Gitjäşi yurttaşlar, esenlikler. Abdurrahman bey, hoş gördüm. Gowy. Bolýa. Ulan gum deme, gum bogalan toýu diýene. Ýa, sen sesiň gadyň barýan bir nemäňe synet ýazýarlar bol. Azrak. Abdurrahman ses estilen ok diýerler bol. Ayardardan bolýa. Bolýa izin dowam edibereli. Instada näme görýärsiz? Sähranyň içinde bizde gum diýmeli-de. Biz näme diýelim? Sähra diýelim. Sähranyň içinde ýerleşen owalarymyz, türkmen owalarymyz. Owa hezlik bar, tans edýärler, toý edýärler. Mihmanam çagyrypdyrlar ha. Taşyndan gelen Görün mehmanlaram bar. Biziň kulturamyza synediň diýilen bolmaly-da ha. Romantizasiýa edilýän ýerler şular. Türkmeniň keçesi. Garaýlar. Inde sen näme diýeňde? Bir owadan lap muny aýdaly muňa sähra diýel diýeň. Ýöne sähra diýmek üçin bir bitki örtügi bolmaly-da. Bu çaşyp duran çäge bolan soňa gum diýmejekdi, näme diýjek? Ýöne owadan lap oturma, gum diýber. Atyny özüni goý diýäňmi? Öz adyny goýaly, hemme zadyň öz ady bolsa gowy. Inde şu taýda ilk bilen göze batýan zat bir altyapynyň ýok bolmagy. Iň azyndan bir nemesi ýok. Näme diýilýär? Ýol ýok. Dogrymy? Ýol ýok. Diňe hemme tarapda çäge uçup aýlanyp ýör. Inde nemede? Diňe bir ýol ýok diýmegiň näme manysy bar? Ýol ýok bolsa näme gelip bilmeýär bu taýa? Ara gatnaşyk ýok diýdiler da ýol ýok bolsa. Ana. Hiç bir nemede, hiç bir görünüşünde ara gatnaşyk ýok diýmegi. Ara gatnaşyk bolmadyk ýerde medeniýetem bolup bilmez. Mine iň başyndan aýdaly, ara gatnaşyk bolmadyk ýerinde medeniýet bolup bilmez. Sebäbi izoliýasiýada dur da. Häzirki nemede tebii ýagdaýda bir gum bilen izoliýasiýa edilen. Hiç kimem bu taýa gelmeýär, hiç kimem gitmeýär bu taýa diňe. Nähil ýagdaýda gelýärler, şoňaly çäre geçirilende. Turistler geler, başgalar geler, şoňaly çäre geçirilende. Adam geläýmese, bolmasa bu taýa ýolu düşýän adam ýok, sebäbi ýol ýok. Şöyle orada da näme gülküm gelýär meniň ýol ýok bolyn medeniýet gelip bilmeýär diýenler. Diýmek
Cemal Sapari o gelip bilmeýärdi ha medeniyet ýok. Hakykatdan bularyň medeniýet düşünjesi boýunça şoň ýaly. Şoň ýaly bolýar hakyky. Medeniýet işgäri diýilýär ýöne. Gaty gyzykly bularyň medeniýet anlaýşy. Medeniýet diýilende çykyp näme edilmelimi? Häzirki nemette görkezde. Bu taýda häzir sahna gördüm ben. Sahnadan durup aýdýalar, aýdymçylar var. Diýmek medeniýet bar eken-de bu taýda. Bularyň çüýrük düşünjesi boýunça şoň ýaly diýmeli onda. Bularyň çüýrük düşünjesi boýunça ýa medeniýet bar. Ana medeniýet işgäri gelip elinde mikrofon bilen aýdym aýtýar. Gaty gyzyk. Indi sadece sine diýas bolen ýol ýokluga göze görtülmez. Bu dürçülük, bu tam elektrik. Hiç agy suw geçen nemeleri görnenok. Ara gatnaşykdan başga näme bolup biler o taýda? Telefon, onuň ýany bilen internet. Doğrudamy? Agy suwamy. Agy suwa aýdyp geçdik. Kanalizasiýa barada gürüm ýok berdi. Hapa suwuň nirä dökmeli. Häzir indi adam ýaşasa ýuwunmaly, ardynmaly. Onuň kir suwuny ýenesini nirden nemetmeli? Abi zararjyk etmeli. Halka taş döwrüňi ziýan etmeli. Ondan dinet diýen bolan bir saglyk nemesi o jogam görnenok. Mektebe ýokdur bularda hiç. Kardeşlerimizem öz gözler bilen gören kardeşlerimiz var da çayhanada görüň etdik bolan. Mektep saglyk ojagy hiç zat ýok diýýär. Täbirlerine asfalda ýakyraklary 2 klas, 3 klas bolan baryny bir ýerde oturduk. Biriniň öýüne oňa möhüriten emesi ýok. Mektepde görkezlere hiç zat ýok. Onuň bir medeniýet diýip şo zatlara düşünýär. Seniň saglykçyň bolsa, saglan okudar ýaly mektebiň bolsa, elektrigiň bolsa, telefon, internet, häzirki agy suwuň, ýol. Gördünmi? Sen bu dünýäge gelmek üçin, dünýäň içinde ýaşamak üçin sen şo zatlaryň gerek. Ýani medeniýet diýip şoňa düşünýän men medeniýet diýip. Bu aýdym adanyň bilen sen medeniýet. Olar medeniýet ministrlikleri amma şonuň mestanda men eşitmedim. Medeniýet işgärleri bardygyna bilen. Olara bar medeniýet işgärleri. Halkyň içinde näme diýip rakamy beripdirler. Halkam näme aýna diýär. Maýmullan edarasy diýip. Ya. Näme diýerler-de? Tehel bahana bolsa gidip tans edýärler. Tans etdirýärler. Çemda o taýdak adamlar öz nemesine giden oklar iş güç ýok. Gyýdylar olanlar ýermeli, işlemeli-de. Ac ölmejek bolsa. Tans etdirýärler. Ondan maýmullan edarasy diýipdirler. Hakyky öz adyny ýerinde goýupdyrlar. Ine näme üçin şu ýagdaý bolupdyr? Türkmenistan dünýäde energetika boýunça, energetik gorlar boýunça 4-nji ýerde var edýärler nemelerde. Telewiziýalarynda, näme? Döwlet telewiziýasy diýende, radiosynda, gazetlerinde bolan alymlar ýazyp ýatyrlar. Serdarymyz biziň aladamyz edip ýatyr. Şol oğullara seretden alada edilýän oğullar meňdeşler her kim öz gününe baran ac ölmejek bolsaň näme üçin alada sedilmeýär? Ne? Zady alada sedilýär. Gow romantizatsiýa edilýär. Ýa bolmasa ýalňyş bir zat aýdan bolsa izinden kowalap, näme üçin video çekdiň diýip izinden kowalap näme etýärler. Aladasy, bar aladasy şol diýmek. Alada edilýän. Alada edýän diýip aýdyp bilerler, dogry. Ondalar halkyň şöyle ýagdaýda ýaşamagyny näme etýärler-de, goraýarlar-da ha. Edebiýatyň içinde ýaşap bersinler. Bolmasy şu diýip.
Ana nemede videoda görünüp dura. Yol varmış daýdy, ýok. Hiç bir yol ýok. Hemme ýolam şuňal uly maşyny bilen amala aşyrylmaly. Bulam ýöreýte gurnalan çäre bolmasa gelýän adam ýok apdaýa. Hawa. Indi hawa dowam ediber. Bir çetden ne bular dünýä jemgyýetinde Türkmenistan rejimi paýtagtda çäre üstüne çäre geçirýärler. Birleşen Birleşen Milletler Guramasyny getirip böler, çağalara goraýarlar, eneleri goraýarlar. Ýöne bärde çağalar ne agasy wa bularyň, ne mektebi wa, ne saglyk ojagy bar bularyň. Biligi ýok, nirden bilgi aljakka? Almaly. Inde ýoly ýok. Inde şöyle sinesden bir açık göz bilen sinesden bärde hiç medeniýet ýok. Aşgabatda bolsa ýani merkezleşdirilen ýerde bolsa bar medeniýet ço taýda bar diýe. Arajyk internet we onuň galan aga suwy, owadan ýollar, iş, barja işem şo taýda Aşgabatda. Türkmenistanda ulakan işe ýok, ýöne barja işem nemede, merkezde jemlenen da. Indi meniň pikirimçe şi ýörit edilýän diýende. Halka bilgi bermedilik. Ýene ştada näme bilmeli? Ştada ekere zat ýok, suw ýok, dikere. Gök ýok, nirden ekip almaly? Diňe etiýen bilen bolup duran o. Indi häzir balyň ozyň bilmeli. Indi häzir şu aýdyp geçenleriňi umumlaşdyryp aýtsak, ilki bilen şu iň bir önemli bolan altyapy ýok diýdik, dogrymy? Altyapy, ulaşdyrma, ara gatnaşyk altyapysy ýok. Ara gatnaşyk ýok bolsa onda soň näme gelip bilmez bu taýa. Döwletiň guramalary. Mysal üçin bir çağa dogulýar. Dogrymy? Iň başdan başlan şuňa çağa dogulýar. Şoňa saglyk hyzmatyny berip biljek bir ýer barmy? Ýok. Sebäbi ýol ýok, ara gatnaşyk ýok. Onuň altyapysy ýok. Bu çağa dogulandan soň muny hasaba almaly, dogrymy? Şu Türkmenistanyň watandaşy boldy, şu zat diýip hasaba alynýan bir edara bolmaly bu taýda. Yerli edara ediş zatlary bolmaly. Birlikleri. Ýöne bu taýda barmy? Ýok. Uzakda bir yerlerde olam birinden habarsyz. Bardyr uzaklarda bir yerlerde. Ýöne bular hiç habary ýok. Onda näme boldy bu? Ara gatnaşygyň ýoklugyndan heme bir saglyk hyzmatyny alyp bilmediler. Bilem döwletiň funksiýasyny ýerine ýetirip bilmesi üçin bu edaralar bilen ara gatnaşygy ýok. Bu hasaba durup bilmedi. Onda bu kimliksiz bolýarmy? Bu Türkmenistanyň watandaşy dälmi onda bu hasaba durmaýan bolsa? Hasaba durmak üçin hem kim bilsin nirä gitmeli, nirlerden tapmaly. Ara gatnaşyk ýok. Bu birine jaňa dibem sorap bilmeýän. Telefon ara gatnaşygy ýa-da bolmasa bir mobil häzirki döwür hiç bir ara gatnaşyk zadam ýok bularda. Ara gatnaşygyň her türlü ýoly ýok. Ýoldan tutun elektronik ara gatnaşyk zadam ýok. Indi şu çağalar ılgaşyp ýörler, dogrymy? Indi şu çağalary da gelecekde özüniň прививкалаryny bermeli, zadyny bermeli. Saglykly bolmaly da, iň bolmanda hastalyklaryň öňüne alınmaly. Preventiwne bolmasy üçin. Hiç ýyly bulara seredýän bir medpunkt ýok. Sebäbi medpunkty işledip biljek hiç bir ýol ýok, altyapy ýok. Ondan soň bu ılgap ýören çağajyklar bilim almaly bir ýerden. Dogrymy? Türkmenistanda baştan şu bilim sistemasy ýok, ýöne şu bar diýip sahnalaşdyrylyp görkezilýän edaralary, mektepleri, zatlary şu taýda ýok. Näme üçin diýende ara gatnaşyk ýok. Hiç bir neme daşky dünýä bilen ara gatnaşyklary ýok. Daşky dünýä bilen ara gatnaşyk bolmaýan bir izolýasiýada galan adam näme bolýar? Daş döwründen galan adamy meňzeýär. Dogry dälmi? Hiç bir bilgi bolmasa, daşar ýurtlarda ýa bolmasa ýurdun şu ýurdun içindäki bir
50-60 100 kilometre aňyrdaky bolup geçen zatdan habaryň bolmasa, sen nädip bu dünýäde ýaşap bilýän? Daş asyrda galan bolýan-da. Yani diýmek bu taýda sistematik bir şekilde hem saglyk ýok, hem bilim ýok. Bilim bolmasa, Owa bilgi bolmasa adamy bilgeçleýin dünýäden uzak tutýarlar. Yani daş asyrda goýýarlar. Indi diýeli bu Türkmenistan demokratik bir ýurt diýilip neme diýär-de. Her çıkarılan propaganda videolarında ahut şunun özü hem Türkmenistanyň demokratik ýurtlygynyň aýdyň nyşany bolup durýar diýip bir giden bir propagandany neme edip gidýär-de. Çeýnäp durýar. Kasete çeýnänýäli gaýtalap durýar. Ýöne demokratik bir ýurt boljak bolsa, demos halk tarapyndan ýönetilýän bir neme bolsa, halkyny bilgeçleýin şunýaly daş asyrda goýmaklyk näme bolýar? ýörite. Ýörite genosit diýsen bolýar, bany göze görünmeýän bir ýuwaşlyk bilen edilen genosit. Bu adamlaryň yani özüň döwlet guruluşlary diýip geçiren ýanky birinji pla saglygy dogry dämi? Şoň içinde agyz suw bar, onuň medisina hyzmaty bar, dogry dämi? İçek iş bar. Berdak çağalar arasda suw içýärlermi? Ýok. İmitine hili. Yani indi vitamin diýdi, ondan ýaglaryň görnüşleri bar, soň nutrient ýa-da kiçik bäwejikleri den başlap memetmeli, ýetdik bolmaly. Ondan immunitet ýagdaýyna hili, haýsy kesellere garşy gowşak, şoratlaryna barlap durmaly sen çağalan. Ondan soň çağa ulaldy mektebe gerek, munyň dost ýasly çağalar bar gerek onuň mektebe çelle. Ondan soň mektep gerek. Yok, ämi? Mektep gerek, mektepde dendi şu wagt döwlet adam üçindir diýen bolsa, dünýäwi ilm bermeli da, yani bilgi bermeli. Tapaklardan daşary nemäni? Nähili diýýärden bir dünýäwi umumy bilginä alyp durmalylar. Hökümet, döwlet näme, ýurt näme, watan näme? Şo zatlary öwrenip durmalar, toprak näme? Yok, ol bilgilere gelmezden ozal ilki bilen häzir sanak geçenlerini nemetmeli. Yani öňem bir aýdyp geçipdi-ge, näçenje çykyşdy aýdanymyz ýadymda ýok. Ýöne Maslow'un piramidasy bardyr. İlki bilen öz garnyny doýurmak, soňam howpsuz bir kelesini sokup biljek bir öý elde etmek, ondan soň bir topluma aýyt bolmak, ondan soň eýäm şu zatlary ýerine ýetirenden soň eýäm öz potensialyny güýçlendirip, öz potensialyny tapmak üçin özüni bir aýdyşyňa alyp, täze bilgilere açyk edip bilýär. Indi häzirki ýagdaýda bilgini beren ýagdaýynda näme bolup biler bu taýda? İlki bilen öz garnyny doýurmak ädiminde eýäm dünýäden bilgiler alyp bilýär. Şunýaly şu zatlary eden ýagdaýynda seniň şu zatlaryňy has täsirli ulanyp bolýar, has täsirli edenden soň şunýaly verimlilik alyp bilýän, zat edip bilýän diýip şunýaly esas bazawy bilgileri alyp bilýärler-de. Indi seniň aýdan derejeňden öňem şu watan näme, ýeni näme o bilgilere geçmezden ozal ilki bilen adamlar öz garnyny doýurup bilerdi. Az özüniň garnyny doýurandan soň özüniň saglygyna dikkat edip bilerdi. Dogrymy? Saglygy barada bir bilgi alyp bilerdi. Ine mysal üçin aşgazanyň şin ýatan ýerinde aşgazanyň ýanýa diýe bir od alyp barýan ýaly bolýar diýe. Şo näme üçin şoň ýaly bolýar diýip nemetmeli. Ýa bolmasa nemäniň Böwrekler näme üçin agyrýar? Ana. Böwrek näme üçin? Böwregim näme üçin agyrýar, sallanyp agyrýar özem. Sancı bilen agyrýar, näme üçin agyrýar diýip şonu sorap öğrenende de şol özüniň pikirini giňişledip bilýär-de. Ay sen yeterli su içen dälsiň, ýöne içen bolsaň da sen içen suwuň içinde düzümine görmeli, dikkat etmeli, şu zatlary ýene näme etmeli diýip bir giden bilgileri alyp bilýär-de.
Ýa, Yani yönekeyce bilgi bilen sen aýdyşyň ýaly o demokratiýa zat o zatlara getmezden ozal özüniň ýaşaýyş durmuş standartlaryny azyrak beýgeldip bilerdi. janyny saklamak nemesinde da Hawa, ýani hawa, hawa. ýaşy gowlandyrmak häsiýet. Dogry. Bu indi seret nemedýän da owa ýerlerinde aýna gumuň içinde aýna şunyň ýaly ýagdaý. Bir indi daş asyrda galdyk diýen hawa medeniýet ýok. Ondan soň öz günü özüne galan ölse-de ölüp gidibermeli, gynanyp ýatsa-da gynanyp ýatýar. Derdine, döwlet derdine ýetişjek guman ýok. Döwlet bulara ýa-da Türkmenistanda döwlet bar bolsa bu ýaşaýjysyna, watandaşyna, ýurtdaşyna ne iş berip bilýär, ne neme sosial hyzmatlaryny berip bilýär. Ştaýda bir küren oturan bolsa, hawa sen o taýdan olara göç diýip bilmersiň. İstese göçer, islemese göçmez. Gerek bolsa şo taýdan iş ýagdaýyny döretmeli bolsa. Mhm. Şonuň üstünde näme der? Hawa onsoň nemesini mektebine ertersiň, ýaslysyna ertersiň. Onsoň saglyk ojagyna ertersiň, saglygyna seredersiň. Bir özlerini bir adam hökmünde duýup bir ýankaçyňyla näme iýmeli, aşgadan nädip goramaly, böwrek nähil bol ýagdaýda işlemeli, bagyrlar näme bagyra mene gany öndürýär, onsoň dalak ýene şonuň ýaly olary nädip goramaly. Onsoň garaz bir adam dur bolup duran bilen sagdan adamyň garaz tapawdy eken da. Mhm. Ine gumuň içindäki adamlar ne şöýdip bular helak edipdir da. Urna seretmen. Mesela ovada da şey ýagdaý, ovada nähili bir 300 grady bir azıcık su arasynda bolmagy mümkin. Nemesi asfalt var käýerinde, elektrigi var, gaz var diýersiň, ýykanymaranrak bolup duran ýöne oň üstüne derek beýni öldürüjü neme var. Evet. Paxta bilen buğday var o taýda. Beýni öldürüjü bir iş berýärler. Görem, bärdäklere hiç hava tutman öldürýärler, bilgisiz goýýarlar. Aňardaklaram sähel aýagy bir ýeňirrak gopjak bolsa olaram paxta bilen neme bilen öldürýärler. Buğday bilen. Mhm. Ene ýa aýdyp geçdik da, iýmetiň iýmän, sen özüňe seredip bilmersiň aber bir nähil diýip aýdyn, ýagyň, etiň, ýumurtkaň, ýagny beloklar, proteinler, ýaglar, omega ýaglar, şonuň ýaly ýa-da çagajyklaryň nutrientleri ýeten ok eneleriň gan azlyk bardyr enelerde dogrudan ýa-ki Hawa. imitlendirjek bolsa ýa-da neme toýly bolsalar, bäge garaşan bolsalar. Ozaň özüň sagdyny duýup bilmeýän ozaň şey ýagdaý bular ýurtdaşynda da etýärler. Ine diýen ol watandaşlary sine ýurtda studentleri uğradýarlar ha. Mhm. Döwlet oragly demedip atlandyryp $250 pul ýatyrýar. Onam gan edip geçirýärler 1,5 ay, 2 ay. Indi şol $250 student ýaşap bilermi? Student häzir daşary çykmaly, çykdy geldi diýelim, meselem Türkiýe Cumhuriyetine geldi. Garnyny doýurmaly, dogry dämi? Üstüňde gyşda yssyl nemetmeli däl, ıslamaly däl. Gyşda üşemeli däl, toňsam ıslamaly däl, bir adam şeklinde bolmaly. Ondan soň ol okup öwrenip biligi edinjek, dogry dämi? Mhm. Ýani o $250 pul geçirenler nämesine ýetsin? Ene şu meniň pikirimçe şol owada şu studentleriň haly, ýagdaýy, owanyň ýagdaýy ýörit edilýär kadijek bolar. Mhm. Şöyle nemeleri, bilgileri istisna ýany goýuşdurýan bolýan. Ýörite bul näme bildi? Guramaçylykla edilýän. Genotsit diýip aýdy bermeli, gönele aýdy bermeli, genotsit ýöritele edilen genotsit bu. Hiç onu yumuşadı oturmağa gerek yok. Gönüden göne häzirki özüne hökümet diýip oturan bir rejimiň türkmen halkyna garşy edilen genotsidi. O indi genotsidam
has doğru neme hasam doğrulasan Türkmençeden mesen yürüte öldürýän sizleri diýdik da aynen. Hmm. Hökümet sizleri yürüte öldürýär. Ya bir gün öldüren ok onuň içinde, mesela bir aýyň içinde, 5 ýylyň içinde ýöne gönderilen ölüme neme diýär, çekip. Hmm. Ene Slovanyň kapitalynda neme de var? Türkmen köli. Umuň içine Türkmen köli çekipdirler. Näçe diýdiler şoň ýalňyşmadan $8 milyar pul çykyp näşe suw üçin. Mhm. Ýöne kapitalismda bir canly var. Adam var. Ýödem bir adamam däl, bir küren owat şo taýda. Ýöne olary näçin nemetine seredilmändir. Çykda jedilmändir ene. Döwlet şuna altyn köle 8 milyar pul çykarýan bolsa, ýan kowa näçin $1 milyon çykaryp bilmez. Indi zatlar aýtýarlar da aýna bu taýa azrak munça harjady, bu taýa munça harjady. Bu hökümet diňe bir nemeden para horlukdan düşünýär, başga zatdan nemeden ýok. Diňe ogurlyk üçin edýärler diýip bir häzirki ýagdaýy yeňil tarapyndan aýdyp geçýärler de. Ýöne uňal diýseňem bir giden owa var Türkmenistanda, dogrymy? Çölüň arasynda ýine şo taýa men zat döşedim diýse, men şo taýa ýöritelep ýol döşedim diýse, bir giden peýda görerdi, dogrymy? Ýa-wa. Mysal üçin häzir nädip akylly şäher sözde, akylly şäher gurup gara para aklaýan bolsa, şo taýda özüniň nemesine, hani özüniň firmasy arkaly ne şu taýlara gara ýolu döşedik, şunça gitdi diýip şo taýdanam gara para aklap bilerdiler. Dogrymy? Hem neme derdiler? Göze başa düşmezdiler. Ýol gurduk, ýene şunça gitdi diýip para aklap bilerdiler. Hiç kim gözüne de batmazdy ol. Dogrymy? Köp ýurtda şoň ýaly edilýändir. Ýöne olar diňe bir nokatda zat edýärler, ogurlyk edýärler. Ýöne edýän ogurlygyny aýdyşmaýaly başga ýerde de edip bilerdiler. Ne şunça bir giden owa var. Şolara biz ýol çekdik diýip düşündirip bilerdiler. Şoň ýaly ýol çekenden soňam özüniň aljak pulundan alyp bilerdiler. Dogrymy? Ýöne näme üçindir diňe bir nokatda näme diýerler. Diňe ruhsat beren ýerden ogurlaýarlarmy ýoksa başga bir sebebi barmy munyň? Şimdi şöyle olýar ende merkezleşdirilen bir neme sistemi var Türkmenistanda. Näme gursalarym şu merkezde gurýarlar ha. Ondan soň indi ştaýlarda guruluş etmeýän bolsalar, bu diýmek ýürüýte bilip neme diýerler ýani genosit diýdi-de. Halk olar üçin gereken olar hökümet başyndakylar ýani häkimet başyndakylar halky ýigrenýärler halky. Ondan şoň üçin hem ştaýda hiç il guruluş we meden oklary, bilim diýdi, suw, hiç il sosial hyzmatlar ýok. Öz burnunyň düýünde guruluş edýärler, şo taýda ogurlyk edýärler. 1 minut. Pikiriňi böleýin şu taýda. Diňe şol bir ýerde edýärler, dogrymy? Ýöne häzir kartyny açdym. Giden bir neme çöl görünýär-de, gumluk hemme tarap. Türkmenistanyň hemme tarapy şoň ýaly gumluk. Näme üçin şo taýda edip bilen ýoklar? Şonu eden ýagdaýynda näme bolýar? Iň basit soru. Eden ýagdaýlarda näme bolardy? Bir giden owa bar, dogrymy? Şol bir giden owalary men birleşdirdim, şo taýdan menem öz pulumy gazandym diýip arkaýyn gazanyp özüniň pulunu aklap bilerdi. Ýöne häzirki aýdyşymyz boýunça näme üçin şo zat edilmeýär? Eden ýagdaýynda näme bolardy? Eden ýagdaýynda halk işli bolar. Halk işli bolsa salg ötdeler. Nädip ýol bolan soň nädip işli bolardy? Önümçiliğini dünýä ýol ertersiň bolyn sine der. Däm alymlar bararda bärdäki köneden atawadan bilen maýda çüýde önümçilik ýani sygyr, goýun diýär. Şol önümçiligi nädip modernize edip bolýar. Has gelişmiş nemesinde has köp ýerde bolar ýa has taňsat bolar ýa.
Onun usulları bar ha dünýäň ýüzünde sine daýmala. Hmm. Ýol ertersiň, ozan neme elektrik ertersiň, su ertersiň, internet, telefon, saglyk, çagalar bagy, mektep. Ana şol owa bir güýçli owa bolar, dogry däl. Birden pul işler, pul öndürer şu taýdan. Onuň bu pulum aýlanyr, döwletiň hazynasyna geler, dogry däl. Ýani Hmm. halkyň hazynasy. Onuň Hmm. her bir owadan şonuň ýaly girdiji gelip dursa, ýurt güýçlenjek. Mhm. Dämi? Iqtisadiýat ýa-da güýçlenjek, esgerim munyň güýçli boljak. Onuň saglygy ýene neme etjek, ýokarlanjak. Bular ýörüýte edýärler, ýani halky ýok etmek nemesinde bularyň. Ýuwaş-ýuwaş ýani bildirmän halkyň meselen bir gün kesellä weldi. Beýniň çagasy neme nutrientler ýa-da enesiniň ganyň ýetmezçiligini ýene biriniň çagasy öldü gitdi, çagy üstünden aýryldy. Yaramady, öldü. Gördämi? Hmm. Ýene biriniň oğlu esgerde ölüp geldi. Ýene biriniň gyzy ýurtdaşynda neme o kesellä weldi. Çödip göze görünmeýän bir neme. Genosit da göze ilmeýän. Halkyň öz-özü ölýän ýaly bolup görünýär ýoksa. Ondan soň üçin halk bilen häkimet başyndakylar häzirki häkimet başynda bu ikisi aýry bir neme. Bular bir näme diýip näme atdaksam gelip şu bärde bir yerli ýurtdaş bar, aýratyn halkyň adynda. Bu tarapda da bir nähili diýeden bir haýwanmy ýa bir natsistmi üstesinde de bular faşistmi näme diýsen geçipdi. Bular nemeden däl, biziň türkmen halkymyzdan däl bular. Hakyky şoňa meňzeş. Mhm. Kaptaljyňda türkmen köl gazan bolsaň owa düzetmersiňmi sen? Ýok, bilýäşin şo owa neme diýerler, ölküsinde. Ýok bolsunlar diýip. Altyn köl. Häzirçilaryň o gan warlasaň türkmen hem däldir şular. Kim On- bilýär? Ona Neden çykjak bu? ona neme ilgilenýän adamlar edibersin diýýär. Biz şu taýda edilýän zady yeňil bir zat ýaly görýäs de ýene. Bir samsyklyk edip çägäniň içine suw goýup durlar, suw goýup durlar. Ýöne o taýlardan hem hiç bir neme dören nokta. Bu taýda bir samsyklyk ýaly görünýär bize. İlk wada seredemizde. Hani çäge gidermän şonu bir rezerwuar bilen tygyşytly ulanar ýaly, şonu arassalar ýaly aýratyn bir deska gurlar ýene nämediler. Bir giden adama içme suw bolardy. Saglykly içme suw bolardy. Altyapy bilen hem şo taýa ýatyrym ýapyp bilerdiň, ýene näme derdiň. Ýöne diňe bir çäkli ýerde galýan bolsa, diňe şo taýda bir kiçi çağa ruhsat berýänsiň, bir şu taýdan çykma, şu taýda oýnuň oýnaber diýip çäklendirilen bolmaly da bu rejimem. Bu rejimiň üstünden şoň ýaly nime dip durýan, taýaklap durýan bir güýç bardyr onda. Yine şuna sereden 8 milyar pul çıkan olsa, sen aydınına da gelecek men 8 milyar pul çıkan olsa, Türkmenistan'da, dağında, kumunda, çölünde bir giden oğullar var, doğru değil mi? Medeniyet, denetsiz oğullar. Yani şu 8 milyardı şu oğullara yatırsa, yok yatırmayalar bunu. Sizem ölürsünüz, benim pulum kazanır, yöne size yatırman deyip. Neme var da berde? Düşünce var. Köpden bäri aýdyp gelýär, Soýuz Sowet Soýuzyny 1990-lerden garaşsyz boldy diýär Türkmenistan. Ýöne Türkmenistanda lüstrasiýa geçilmendir. Öňki ýyllar boýy kommunistik partiýa, bir san partiýa bolan da Soýuz döwründe. Bir güniň içinde demokratik partiýa öwrilepdir. Diýmek, öwrilen bolsa, şol repressiwni maşina ad nütketýär, ýöne ýolun dowam edýär, ýene öňküsi repressiýa edýär. Repressiýalar nähili? Ýalňyşlyklar geplemeli däl, ýalňyşlyklar video çekmeli däl, dünýä ýaratmaly däl. Tähel pullansaň ene Garabow tragediýasy bar, ana halky şöýdüp
intelligentini gaçyrýarlar, pullusyny horlaýarlar, çerik basýarlar. Denanna daşowda türme urdular mertebesini depkilemek üçin bu Türkmen halkynyň denanny. Uniwersitany pensiýarny diýen bir adnam aýdyp bilemek şol uçurjdeneler bar ýa. Sizosy, türmesi, koloniýasy, uniwersitany ýumruk ýaly Türkmenistanyň içinde. 3 milyon halky ýa bar, ýa ýok. Oňa agramly öle ýurtdaşynda getdi. Ki onça da bir türme sakla neme dip bolarmy? Tursaňam demesen mähemeslik bilen demesen mentin üstüne ýykylýar. Onça mäheme ýa-da ment näme gerek? Halky genosidini dowam etmek üçin, ezmek üçin gerek şol. Bu ýürüýte edilýär, ýani bir sistema, ýani bir guruluş we halky ezýär, bildirmän genosidde saklaýar. Genosidde gezeni bilmeýän halk ordan öwretmeseň şol zatlary. Şoň üçin bilgini beren oklar ýurdun içinde. Institutlar, üniversitetler diýip bar bolan hiç gaýryndan adam çykan owaň üçin o. Ne bir akl huşy işläp duran ogly gyzyny iş okuwaz alsaň şo taýy. Pully bolsun, pulsuz bolsun okuwazan mal bolup çykar ataýdy. Okudum 4 ýyl, 5 ýyl okudum, adam boldum diýen ýok. Sen mal bolup çykdyň, sen ul bolup çykdyň ataýdy. Sen şolara gerek, şu rejime gerek adam bolup çykdyň. Repressiw maşyna işläp tutup mesela. Indi awa pikiriňi neme? Şu Sovet Soýuzyna adamlar aýtýar da hani bizden az uluraklar tek saat işleýärdik, 6 wagar diňjelýärdik, işimiz bardy, garnymyz dokdy diýip. O onu o ýagdaý bolundur. Ýöne seniň habaryň ýok-a. Alymlaryň ýok etdiler. Milli serketleriň ýok edip durlar. Nähäl akl huşy bilen nemeden dostlaşyp barışan adamlaryň, milli adamlaryň ýok etdiler. Taryhyny ýok etdiler. Bir wagt eneň ataňy eneňi eýrana satyp ataňy gyran orslara sen dost diýdirdiler. Ondan sen tek saat işläňden hem 6 saat işläňden hem. Ýene de şolar näwtiň adyny tömürüp ýatylar. Ol Gurbanoğlu diýene diýdinde Serdar çykyp gepler bilen nokta Gurbanoğlu geçen ýyl gaýtyp berdi. Dünýäde 4-nji ýerde bizip 4-nji ýerde görnen owa berdi 4-nji ýerde. Ne sen şol nemeler aýtdyň da o wagt gowudy, bu wagt gowudy diýip. Ýöne şul nemeler, obalar şol wagtlaram özüniň maly bilen, zady bilen aýratyn ýördiler. Dogrymy? Özüniň malyna bakyp zat edip döwleti görmän ýördiler. Ýöne geldiler, gyzyllar. Kollektivizasiýa diýilip bularyň elinden barja zadyny aldylar. Ne serede otur. Şol wagtky obalarda ellerinden alýarlar hemme zadyny. Ýöne garşylygynda näme bar bu tarda serede otursaň hiç hili altyapy ýok. Diýmek näme diýmek bolýar? Elindäki bar zadyny almak bilen sen bulary ölüme terk etmek diýen. Yani biz aýdyp geçipdik nemede Gazagystanda bolupdyr, Ukrainada bolupdyr diýip. Soň ne şu ýaşap ýören adamlaryň barja zadyny elinden alsaň, şu Ukrainadaky bolan gyrgynçylyk Galadomor bolmandyrmy? Gazagystandaki bolan gyrgynçylyk bu taýda bolmandyrmy? Bolan. Haky. Bak her aýtdy ama açlyk ýyllar geçti başymyzdan diýip. Ben diýeriz haýaty. Teretine näme üçin repressiw maşyna ýörüp durýan? Ene Ruslar şu Türkmen topraklaryna gelenlerinden bäri halkyň nemesini malyny aldylar da oradan elinden. Topragyny aldylar elinden. Barja garyň ýakdylar daşarda galsyn diýip. Daşarda kışda galsa ölmeli, tomuz günüň aşagynda ýanmaly, ordanmy? Elinden arabasyny aldylar, ulagyny. Aragatnaşky ulagyny. Indi hiç taýdy ýok. Elinde gallasyny aldylar şo wagtlar. Öz dokumentlerinde ýazyp durar, öz elleri bilen ýazypdyrlar Ruslar. Şöýtdik.
Hatta nemelerde de bar. Hani şunça siz bize kvota berdiňiz, ýöne şo kwotany aşmaly boldyk. Şu ýene kwotamyzy artdyryň, repressiýa etmäge adamymyz kän diýip. Hawa, Gaty aýrylgan şu bolan gaşy zatlar. çykýan. Hawa, Akpaşa ol gelen wagtdan sen türkmen öldürjek bolup geldi şolar. Ýok bolsun. Neme dip. Soň gyzyl bolup gelen soň NKVD-niň, Staliniň nemesi bilen. Üstesine de açlyk beribem. Ölsün diýip. Taýýa şo bar. Ondan Hakyky. soň Taýýanda paxta ýygdyrmadylarmy? Ýygdyrdylar. Buğday ekdirmediler, ekdiler. Ha, göksök onuň elinden nebtin gazyny alyp satmadylarmy? Moskowska обеспечение ekeni hem neme jogapgarçylyk ötaýyk. Sen o nebit gazyny ýagdaýyny bilemdi o ekeni bize. Ýene de şo ýagdaý bolupdy. Ruslar bizden nebitimiz gazymyzy alyp durlar, gaňyryp alyp durlar. Biz ýene bu halka siňenok. Köl gazýarlar, ol şäher dikeltýärler ýene bu halk gyrgynçylykda. Türkmen nemede Türkmeniň çagasy ölüm boýunça iň birinji ýerde şo. Merkez Aziýada. Dünýä boýunça da ýalňyşmadan ben deme seredip da 3-nji ýerde diýenýärler. Türkmenistanyň çaga ölüm boýunça. Owa. 3-nji ýerde däl. Dogulmanka. Yo, 1-nji ýerde. Çağa ölüm yer Merkez Aziýa boýunça 1-nji ýerde dur. Sen ýalňyşmy bar? 1-nji ýerde Merkez. 3-nji ýerde diýil. Boýunça 1-nji ýer. Dünýä ýüzünde de seredip gördim da men. Ýalňyşmadan 3-nji ýerde diýip görkedim. Düşündüm. O indi şöyle bir ýagdaý bar. Dogulup ölýän çaga bar, dogry dämi? Enesi hor bolup ýa enesi ölüp gidýän nemede vitaminli, nutriýende ganyda anadlygy ýetmän. O çaga ýaňy almak niyetine minenlerinde de enesinin goýnunda ölýän mara aýrylyp. Olaryň jana, olaram sen hasap etmeler. Ene sagdyn olmasa çaga edinip bilermi? Ya ata sagdyn olmasa. Bu häzirki kuklalar, Rus kuklalary bir çetde öz haýwanlygy bilen halkam bir çetde. Bular aýratyndyr. Ine olara hyzmat etýänlerim ýani şol demäň içinde, toparyň içinde. Indi bu taýda biz obalary görkezip durus, şuňal ýagdaýlary görkezip durus. Hamala bir uzak bir zat barada gürleşip duran ýalda. Ýöne Türkmenistanyň özüniň çıkaran statistikasy boýunça hani bu dogrudur, ýalňyşdyr o zatyň bilemýok. Ýöne Türkmenistanyň 52'si, 53'e ýakyn nemesi bir bölümi kırsal alanda diýe. Yani şuňaly owa ýerlerinde, zatlarda düzlükde ýaşaýan nemesi toplumy 52'si. Türkmenistan tutuş ilatynyň 52'si şuňaly obalarda ýaşaýar. Ýöne bu sanlara da seretmezden Türkmenistanyň türkmenleriň taryhy nähildi. Tarih boýunça da göçer gonar millet bolupdyrys. Şuňaly çarwa millet bolupdyrys. Çarwa bolanda da şuňaly yerlerde ýaşap gelipdiriz. Özümiziň aslymyz şu, dogrymy? Özümiziň aslymyz şu diýip inde muny birki adam bagty çüwendir şu 53'ün daşynda adamlar bardır da belki şäherdir etraplarda ýaşaýan adamlar özüni bir aýratyn bir zat myka diýip saýýarlar. Bu zatlar uzak özüne uzak görýärler. Ýöne aslında esas gelip çykyş nokadymyz hem şu çarwaçylyk, şuňaly ýaşaýyş nemesinden gelip çykandyr biz çykypdyrys. Indi şoňa esas saýgy hormat görkezmejek bolsak, şulara bir zat bermejek bolsak, şularyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowulaşdyrmajak bolsak, biz öz aslymyzy inkar eden bolýarsa, kime sorasaň bir garyndaşy şularyň hokman şuňal owalardandyr. Iň bolmanda bir sany garyndaşy ýa gidendir ýa gelendir, şuňal gelin alyp zat edip ary gatnaşykda bolunandyr. Iň azyndan bir sanysy. Bir şu öz garyndaşlarymyza eýe çykyp bilemiz ýokma?
%52'si diýmek eýem bularyň statistikasy boýunça näçe 7 milyon diýdilermi? 7 milyonyňa Yo, ýarysy 3,5 milyon. 3,5 milyon adamy şu ýagdaýda saklamaga kimiň haky bar? 3,5 milyon adamymyza şuňaly ýaşaýyş durmuşy biz laýyk görýäsmi? we indi seret agyr mesele da buňa men bar düşünşip bilişimden gurrun gören da şol adamlaryň sada biligi ýok, dogry dünýä garaýyş. Biligin bolmasa dünýä garaýyşyň ýok asyň, dogry. Bir standart ýa-da bir bolaýmaly adam hökmünde ýaşajak bolan häzirki nimede dünýäde ýanky ýoluň bolmaly, çağalar bagdan geçmeli, sen mektepden geçmeli, ona saglyk ojagyň bolmaly, sana saglyk ýaşamany öwretmek üçin dogry. Go iýmetiň bolmaly. Ozaň ara gatnaşyklardan inde hatda nimeden internetden edilýär-da telefondan. Telefonyň internetiň bolmaly. Dünýäni görmek üçin telewizor bolmaly. Şadatlary bir medeniýetiň içinde ýaşamasaň bir öwrenmän bar indi ýetişýäň da eskerlige ýetdiň ýa bir ýeri okudyň. Indi ýurdun belli bir ýerinde de işlejek bolan sen şadatlary görmedik, bilmedik. Ozaň baran ýerinde de sen adam hökmünde nemeden okda hukuk diýler, hakyny talap eden ok. Şu durmuşa öwrenen sen şu durmuşda tayaklasalar gaçjaň, ýoldan çydap ýatjaň, aýagyň palçykly ýola çykja nemedençäň bir ýere gitjek bolan. Şu durmuşa öwrenen sen şundan başga durmuş ýokmy kaldýar? Ozaň bir başka durmuşy gözeňe getirip bilmeseň, sen adam hökmünde özüňi nemet bilen ok, adam hökmünde duýup bilen ok özüňi. İnsan hökmünde, adam hökmünde. Ýok meniň ýolum bolmaly, meniň saglykjym bolmaly, meniň okuwum bolmaly diýip deneme. Albilen okda düşünjäni, däl seňe biligi berilmedi. Şu zatlary menem şoňa sorajaktym häzir. Şu zatlary alan ýok, sen eden ýok diýip nime diýäsde, bir watandaşyň üstüne bir ýüklenýäs. Ýöne şu zatlary kim etmeli? Indi döwlet bar ýurtlarda, döwlet guruluşlar bar ýurtunda döwletiň wezipesi, ýani onuň kürsüde oturmagy däl, ýumşajyk oturuşda wezipe diýip bizde şoňa düşünýärler-de kürsüde otursalar. Ýok, wezipe diýmek borç diýmekdir. Sen halkyň içinden çykdyň, seni halk saýlap goýan bolsa, endi men näme aýtýanda, standart normalar oýunça aýtýanda, sen halka sosial hyzmatlaryny bermeli, bilimini bermeli, saglygyny bermeli, medisinasyny bermeli, dogry goranmana mümkinçiligi bolmaly, hak hukugyny, işlemene mümkinçilik döretmeli. Döwlet guruluşlar bar bolsa. Her bir ýerde dünýäde bir zatlar teknologiýa gidip duran bolsa da aýak uýdurmaly, başarsaň has öňül tarapga gitmeli, teknologiýadan dünýäniň ýüzünde nähil ilmler bar bolsa, olar bilen meşgul bolup durmaly. Has gelişmiş ýa gelişdirilen nemeler, teknologiýalar ulanyp önümçilik etmeli. Sen diýmek, ýa sen şol zatlar etmeýän bolsaň, wezipeň bolup, döwlet hökmünde ýa-da hökümet hökmünde döwletiň programmasyny ýa politikasyny alyp barmaýan bolsa, diýmek sen bilemok diýip bilersiň ýa-da maňa neme etdiler, ruhsat bermediler diýip bilersiň. Ýöne onuň bilen sen jogap berçilik aýlanok, sen etmeseň, bileşin etmänäm dursaň, sen diýmek halka garşy işläp dursaň. Halkyň ýuwaş-ýuwaşdan genotida duçar bolmagy üçin sen öz el jagaşyň bilen neme goşandyň goşup otyr.
Gyzyklandyran o taýda sen häzir juristler vardır bizde. O ýerde okudum, bu ýerde okudum diýip ine TikTok'ta bir giden reklam edýärler. Sen jurist bolsaň, Türkmenistanda hukuk bolsa, kanunyň güýçi bar bolsa, sen o kanundan esaslanyp kodeksi gurrun berýän bolsaň, çık ýüzüňi görkezd halka. Aýt ine şunuň ýaly diýip, şunuň ýaly hukuk we işte şöyle bar. Administrativ çärelerde beýle bar. İş hukugu beýle. Sağlıkçılykda böyle kodeks bar diýip aýt, ýüzüň açyk görkezd. Näme üçin gizlenip otyň telefonuň aňyrsyn? Meheme bolýan bolsaň sen meni goramaly ha. Milli Halat Ediş Komiteti goramaly sen meheme bol. Ýurtdaky terslikleri, yeter yetmezçilikleri men çıkıp meniň ýoldaşlarym, egindeşlerim gurrun berýän sen meni goramaly, sen meniň öýüme baryp bask etmeli däl. Sen meni goramaly. Polis diýeniň ýa-da owswet diýeniň men asudalygymy goramaly. Ýurduň içinde men arkaýyn girip çykarmaýaly. Hiç men hukugum bolmaly ýaly. Ýene prokuratura da şonuň ýaly. Sud şonuň ýaly. Siz şu halka hyzmat etmelidiňiz. Bu halky kowlap bermeli dälsizler. Bu halkyň hazynasyndaky puldan aýlykdan alýaňyz. Ýene de bu halka genasida duçar bolmagyna kömek edýäň. Aýlygym az, men mejbur etdim. Mejbur boldum işlemene diýip bilersiň. Taşla, işini taşla. Aýlygyny işlemeýän bolsaň ýa az görýän bolsaň. Şu sistemanyň bir parçasy bolma. Ýaşyň 18 geçdi, 18-den geçdimi? Sen menden sonra bilýän bolsaň, näme üçin sen eskere gidäň? Näme üçin sen o neden ok, bu neden ok menden sonra bilýän bolsaň, men senden sonra bilmeli. Ýaşyň 18-den geçdiň, 4 ýyl okudun, 5 ýyl okudun, jurisdiksiýany okudun. Näme üçin men hukugymy öwrenok? Men senden sonra bilmeli. Ene döwlet guruluşlaryň şunuň ýaly ýagdaýy bar. Inde bu taýdaky nemelere umyt beren ýaly bolmaly. Şu sanalan zatlar bolmasa, diýmek siziň hiç bir döwletiňiz ýokdur. Umyt beren ýaly bolmaly. Owa. Şu zatlary görmeýän bolsaňyz, diýmek siziň döwletiňiz ýokdur. Döwlet bolan bolsa-da şu sanalyp geçen zatlar bolardy. Häzir neme dip sanagym geçdikde näçe million adam ýaşaýar diýip, şu taýda ine 1691 resmi özüniň resmi diýip çykarýan nemeleri, bilgileri boýunça 2022-de çykarypdyrlar eýem. 1691 sany bir owa ýeri bar eken. Owa. Şonça ýere neme bolmasa, ara gatnaşyk bolmasa, 3,5 milyon adamyň ara gatnaşykdan mahrum edilen bolsa, saglykdan, bilimden, bilgiden mahrum edilen bolsa, izolasiýada tutulan bolsa, hiç kim o taýda neme de oturmasyn, owadan lagam oturmasyn, siziň döwletiňiz ýok diýmek. Yani bu taýda näme bolup biler? Ýurduň ýarysynda döwlet bar, ýurduň ýarysynda döwlet ýok diýip bolýarmy? Ýok. Şu zatlar edilmeýän bolsa, tutuş Türkmenistanda häzir döwlet akly ýok, döwlet diýilen zat ýok. Hiç. Häzir Türkmenistan bir giden bir mafiýanyň elinde, Türkmen milletine garşy edilip gelinýän genosit şolaryň eli bilen edilýär. Bir mafiýanyň eli bilen genosit edilýär Türkmen halky. Hiç özüni aldamasyn, meniň prezidentim bar, ýene näme bar diýip. O taýda döwlet strukturasy bolmadyk ýerde, ýurduň ýarysynda ýok, eýem görüp dururuz. Ýurduň ýarysynda ýok bolan zat beýlik ýarysynda näde bolup biler o? Döwlet diýilende tutuş özüniň territoriýasynda hereket edýän guramalaryň, institutlaryň bir jemi bolmalydyr. Ýöne ýurduň ýarysynda ýok, häzir görüşimiz ýaly videolarda, zatlarda ýurduň ýarysynda ýok diýmek, beýlek ýerlerinde de ýok. Ýarysynda bolup ýarysynda bolmazlyk diýilen zat ýok. Tutuş Türkmenistanyň territoriýasyndaky bütün guramalaryň we institutlaryň jemine aýdylýan bir neme. Bir ýerinde ýok bolsa diýmek, hiç ýerinde de ýokdur. Beýlek ýerde diňe sahnalaşdyrylandyr. Yani sen neme dip bilmersiň, men şu
Bir sany, iki sany däl. 1691 owaň bar sende. Hemmesinde de şu ýagdaý bar. Saglyk, bilim, howpsuzluk, hani aýdyşyň ýaly howpsuzlygy hem ýok bularyň. Seni bu plany ýere çagarýar diýip izinden baranda da olar gorap biljek hiç bir mehanizmam ýok. Garabogaz tragediýasynda da şoň ýaly. Muňa ýüzlenýär, aý sen bu taýy ýüzlen diýe. Muňa ýüzlenýär, aý sen bu taýy ýüzlen diýe. Hiç hili goranyş mehanizmi ýok. Mafiýa eden etdiligi bilen aklyna gelen hemme zady edip dur. Genetside hem her görnüşde edip dur. Bu saglyk üstüne nem edip dur. Adamlara bilgeçleýin gytçylyk döredip hem edip dur. Ýol bolan bolsa da şu taýda gytçylyk bolarmydy? Adamlar özüniň el hünäri bilen iş etmäge çalyşýarlar. Dogrymy? El hünäri bilen edip bilýän bolsa, bu bilgi bolsa, bu beýlik zadam edip bilýärler. Inde mesela şu nemeden Estoniýadan bir mysal bereýin. Şo taýda dünýädäki iň köp startaplaryň başlanýan ýeri. Startap diýmek bir iş açmaň bir usuly startap. Olam nähili diýerler? Yazılım işi bilen, kod yazmak bilen startaplar açylýar. Inde türkmen milleti elinde gara gatnaşygy bolsa, elinde gerekli tehnikasy bolup dursa, uzakdan hem şuňal bilgiler alıp, uzakdan iş edip öz gününü görüp bilerdi. Eger şo taýda neme bolsady, altyapy, ara gatnaşyk altyapysy bolsady, birem bank sistemasy bolsady, öz güzeranyny öz arkaýyna görüp bilerdi. Häzirki ýagdaýda nähili bolýar bularda? Hiç hili iş tap bilen ýok. Özüniň bilimi hem ýok. Näme etmeli? Daşar ýurda çykmalym. Mejbur kalýarlar daşar ýurda. Ýöne altyapy, gerekli altyapy bolsady. Olam neme? Häzirki sana geçelim. Ara gatnaşyk altyapysy, bank sistemasy altyapysy bolan bolsady, arkaýyn öz güzeranyny görüp bilerdi. İnternetden hem her hili işleri edip bilerdi. Şu sebäbi internetde dünýäniň bilgisi bar. Arkaýyn öýünde oturup öwrenip bilerdi. O senin bilim sistemaň. Hiç ýere neme däl. Sen çüýrük bilim sistemaňa da mejbur galmazlar. Interneti açan gününden bütün dünýäde bilgini alıp başlarlar. Eger şoň ýaly edilen ýagdaýynda döwlete aýdyşyň ýa senin aýdyşyň ýaly döwlete girdici sen bolardy. Näme üçin diýende ol ýurdun daşyndan gazanç edýär. Eden gazançyna ýurdun içine siňdirýär. Harjayan pulu ýurdun içine gidýär. Bir giden neme valuta gelerdi Türkmenistana. Dogrymy? Olam Türkmenistanyň ösmegi üçin gaty uly goşant bererdi. Näme üçin diýende 3,5 million adam. Az bu zat däl. Ýöne şuň ýaly neme edilip aň-saat bir ýoldan çözülüp bilýän zady 35 ýyldan bäri üstü ýatyrylyp, üstü basyrlyp gelýän bolsa, häzirki ýylam gutardy da eýem. 35 ýyldan bäri edilip gelinýän bolsa, diýmek siziň hiç nemede oturmaň, ýüzüni ýuwjak bolan oturmaň, döwletiňiz ýok. Siz bir mafiýada tarapyndan ýönetilip gelýärsiňiz. Neme? Bularyň owadan sözlerem bar ene. Russiýa, Şuwatga, Rus, raşizm ýurdundan gelýärler. Ruslarda. Döwlet ara gatnaşyklary diýip. Neme? Diplomatlar gelýän ýa başga ýurtdan gelýärler, döwlet ara gatnaşyk. Yani Türkmenistanda döwlet bar diýjek bolar. Döwlet bolanda bir ýönekay men teskitleme bereýin-de, bar düşünip bilişimden. Döwlet bolanda ýurdun içindäki halka hyzmat edýändir. İlki bilen. Halka hyzmaty ýok bolsa döwlet ýokdur. Ýani gaýtsyň ýaly Abdurrahman beýiň aýtýaly, bu taýda bir mafiýa bar. Ödem ýuwaşlyk bilen genotida berilip durýar. Genotida, repressivni. Türkmeni şo topragyň eýesini ýigrenýän bir mafiýa bar. Genotida baglar. Bir tarapyndan seret repressivni maşina işläp du, genosit gidip du. Indi munyň beýlek tarapy bar. Näme üçin edip durlar bular? O bilýär, keselli adamlar, bir öýjükli, beýnesi bir öýjükli adamlar diýerler. Şolardan bilýär. Bir gaplanda näme bar? Halkyň pulu bar, hazina bar. Hazinany
öz bähritlerine ulanýarlar. Ço halk hazina halka değişli olan wasa nähaçan değişli bolup bolýar. Döwlet halka hyzmat edende hazina da şoňa halka hyzmat edýär. Şu ýagdaýlar bolmaly däl, şeýle önümçilik bolmaly. Men çykyp gaýtmaly däl ýurdum daşyna. Öz ýurdum taşla. Men we milyonlarça böýlek türkmenler zenany erkegi. Hazinanyň 1 milyard dollar näme geçirilýär diýip arada näme bilim arada gurrundaşlyk edemizde 1 milyard dollar ýatyrýar diýerler ha. Ýöne bazar wagtyna geçýär boly näme bolup durar? 200 milyon bilime ýatyrylypdy. Bäşetde az. Näme üçin? Dollaryň 2 kursy täpdi. Men internetim gelip gitýär. Ve dollaryň ýurdun içinde Türkmenistanda dollaryň 2 kursy bar, ýani valutanyň 2 kursy bar. Bunyň üstünden hem birden halky sömürüp durarlar. Talap durlar. Indi geçen hepde ele alan temamız bardy. Ýadynda bolsa, meclis nämäni 2026-njy ýylyň büdjetini kabul etdi diýe. Indi häzir şol temanyň üstünden azrak dowam etsek, eýem o taýda näme bardy? 2 kurs valuta bardy. 2 kurs valuta bilen edilmeli zähmetiň, ýani edilmeli çykdyjynyň 5-den 1-i gidýär şo taýa. Özüniň değerinin 5-den 1-i gidýärdi. Ýöne bunyň garşy tarapam barda. Bu 5-den 4-ünü kim iýe? Hawa. Indi şu Garaýlar 5-den 4-üne ham tamam bolan näme barda? Bir gatlak bar. Şondan iýleýän, iýmäge niýetlenýän, ham tamam bolýan bir näme bar, gatlak bar. Indi şolar öz etjek bolýan işini arkaýynlyk bilen edip bilmesi üçin bar edilýän şu zatlar şol maksat bilen edilýär. Aýtjak bolýan zadym, ine pikirimi häzir jemläp bilem ýok da gaharym gelip dur. Diňe şoluň inçe bir gatlagyň 5-den 4 nemesine pulny şondan öz bähbidini almak üçin tutuş Türkmenistany genosit edip gelýär-de. Inçe bir gatlagyň, ýuka bir gatlagyň şol nemesi pul izinde ılgamagy sebäpli. Näme üçin olar ogurlyk etmelimiş? Ýöne tutuş halkam açlykdan, işsizlikden, pulsuzlukdan ýogalyp gidibermeli bir-birden. Hawa. Hawa. Azajyk adam Türkmenistanyň gaýmany ýyp durmaly. Ýani Nevitden gadan gelen pullar olam altın pul ýani. Dünýäde geçen pullar, ýani dollar diýip alady, euro bolup diýip alady. Şonu ýyp durmaly, ýanky milyonlap halk ýanky çägaň içinde agyz suwsuz, okuwsuz, bejerik, saglyksız helak bolup ölmeli. Haçan öljegi belli däl. Biram ýurtdaşyna çykanlar bar. Şolar sebäpli şonuň ýaly näme bolup durdy. Genosit gidipdi. Azajyk adam Türkmen halkynyň hazinasyny sorupdy, talapdy. Galan halkam helak boldy. Şoň üçin aýtanda diýmek, termenşikler ýurtdaşynda onuň munyň hyzmatyny edip gulady. Bilgäm kesilen soň internet ýok da ýurdun içinde. Bilgäm kesilen soň nerden bilsen o hazinany kim talapdy? Näme üçin ol gumda bonuň ýaly ýaşapdy? Bilmeýärin jasyrda. Näme üçin owalar da paht ekilýär? Näme üçin ýurtda iş ýok? Näme üçin türkmeniň saglygy ýok? Indi şoň ýaly ýagdaýlar bolup durandan soň adamlar
jahil goýuldy, dogrymy? Indi soň häzirki Owal. sen belläp geçişiňe aly sermenip görler. Ana maňa Russiýa wizam çykdy, men gana gidýän diýip toý berip gaýtýarlar. Owal. Men wizam çykdy diýip Türkiýe gaýdýan diýip toý berip gaýtýarlar. Gaty neme ýagdaý bu? Nähili suratlandyrsam, ne haýsy sözler bilen aýtsam diýip pikirlerimem galdy. Ine eredine şol adamlar işe gidip barýarlar-da. Şolaryň izinde ýan ýoldaşy galdy, çagalar ýetim galdy. Bulan käbirler izine dolanyp gelmez. Doğru dämi? Ölüp bitip dura Türkmen ýurtdaşynda. Russiýada, Türkiýe Cumhuriyetinde iş kazasy diýdi, ýene diýdi, keselli ýa öňe saglygy ýarawsyz Türkmen bärik gelen soňa ýüze çykýar. Garaz her saý sebäp bilen ölüp duran wagt içinde. Neşalaryň çagalar, ýan ýoldaşlarynyň ýoldaşsyz galmaklary, ejeleri çagasyz galmaklary, bularyň çagalarynyň ýyllar boýy ýetim galmagy, doğru dämi? Şu azajyk adam jogap ber şoňa, azajyk adam günahkar gözle uzakdan günahkar gözlemesinler. Şolar günahkar. Kim maýna? Şu var, manyň daş törüňde ne banyň ýaly ýalakalar we bäsdürüşdi. Nemede görünmän, sahnanyň arasynda görünmän duran bäsdürüşdi türkmen bar. Bir azajyk adam ýank adamlaryň çagalarynyň ýetim galmagyna sebäp neme bolup jogap berene şolar. Owa Hazinany demirip ýatylar, halkam genasida uradýarlar. Soňra kiçiňrek bir ýatlatma edip geçelim şu taýda soraglaryňyz bolsa beriň. Ýuwaş-ýuwaşdan neme ders, okak geçer sonra. hakykat. Şuwat bir neme aýdyn diýip otydym, ol üstünden geç gitdim. Pikiriňi böldüm başla. Ýok. Hadi geler ol. Awa, nime dip bir Köp zat aýdasyň gelýär-de. Ýok, munyň üstünde aýdyljak kän bir nemeler bar da. Iň adaty şu neme, saat baradaýdyk geçipdi saparaga. Puluň işleýişi. Puluň işleýişi näme bilen neme diýe? Şol ýurda bolýan ynam bilen. Häzirki wagtda nädip ynam döredip bilýär bu hökümet. Hökümet diýenler özüne. Yani bir döwlet ýok ýerinde munyň pulam geçmeýär hiç ýerde. Ýöne munyň tebii resurslar satylyp dur bir pula. Bulary hiç kim dünýäde hasam bilen oklar ýene. Bular telewizionyň öňünde bir özüne kostyum zat giyip adam hökümde duran. Hiç ýyl awraýy ýok bulan dünýäniň ýüzünde. Häzir öňüme bir gezek men mysal bilen berdim da şeýle. Ne bir köçäň urunda meselem 5 ýyldan goňşy bolup oturan bolsam, bir hojalygyň enesi öýüne çagalaryndan ahar bişirmän, wak ertiden aşama çelle goňşydan goňşynka ýygyp berse, öýüň erkegi diýip hasaplanýan adam içip sıçyp öýüne pul getirmeýän bolsa, ýani hojalygyna eklenmene diýilmeýän bolsa, şu töwrekde goňşylar şonu fiýlarmy? O yüzden gawak gelende janyň kamy goýmy der. Iş talşma da hiç kim sen bilen. Bilýär seniň bir dereksiz adam bolýan. Öz hojalygyna, öz çagaňa seretmedik adam seni. Başyna ýapsyn bu goňşy bolan gatnaş. Dünýäň ýüzem şonuň ýaly bir uly görnüşi, goňşylaryň uly görnüşi. Sen öz çagalyňa, öz hojalygyna seretmeýän bolsaň, diýmek sen özüň fiýlaryň ok. Özüň fiýlamaýan diýmek sen adam däl. Oň ýaly analogiýa getirip bilers, ýöne o neme? Has primitiv galýa da. Sebäbi
döwlet düşünjesi has çylşyrymly bolýar. Dogry, bir tarapdan nemetmek basit indirgemek diýil ýa-da basit indirgemek. Onu has düşnükli ýagdaýda edip aýtmak hokman gerekdir. Ýöne häzirki döwleti şoň ýaly maşgala bilen garşylaşdyranda bu ýerine düşmeýär. Sebäbi bu taýda neme bar? Özüni demokratik ýurt diýip tanadýan bir neme bar. Rejim bar. Demokratiýa bolýan bolsa, ilki bilen näme etmeli? Adamlaryň birini saýlamaly diýilmek. Saýlaw zat bolýar diýmek. Ýöne adamlaryň näme göre saýlaýar? Bir bilgisi bolmaly, dogrymy? Özüniň kandidatlarynyň zatlarynyň informasiýasy bolmaly, zat bolmaly. Ýöne bir tarapdan informasiýa almaly bu ara gatnaşyk tarapy, dogrymy? Ara gatnaşygy bolýar sazladyň diýeli, ondan soň alan informasiýasyny bir özünden geçirip bilmeli, proses üstünde pikirlenip geçirip bilmeli. Senem bir zat wada berip bilýän, menem sen garşydaşyň bolup bir zatlar wada berip bilýän. Ýöne şu ikimiziň berýän informasiýalarymyzy, wadalarymyzy öz beýnisinde muny işlemesi gerek, dogrymy? İşläp bilmesi üçin hem näme gerek? Muňa bilgi gerek. Näme esaslanyp men aýdýan ýa men aýdýan zatlarym hakykata gawat gelýär. Ine biz bir ýylyň içinde bilemýok haýsy döwleti Dubai diýeli. Dubai'ni geçeriz gideriz, şolardanam gowy ýaşarys diýip men wada bererin. Ýöne bu informasiýany özleşdirip bilmek üçin bu zatlary siňdirip bilmek üçin diýin-de. Siňdirip bilmek üçin bir bilgiä ihtiýagy bar. O bilgiä ihtiýagy meni nämeden informasiýa bolan el ýeterliliginden. Ýani bu taýda ara gatnaşyk ýok. Türkmenistanda ara gatnaşyk ýok. Bilgiä erişim ýok. El ýeterli däl bilgi. Ýöne şoň ýaly bir ortamda da sen seçýän, sen saýlaýan diýip bir hemme adam bir-birini aldaýar-da. Hiç kimem çıkıp aýdyp bilen ýok. Biz muny tanamyz ýok, biz muny bilemiz ýok. Biz näde muny saýlaly diýip sora berip bilen ýok-da. Iň adaty bir demokratiýa diýilen bolsa da hiç kili bir institut ýokdugyny biz bilýäs. Ýöne halk şonu biz döwletim bar diýip onu kabul edip görýän, gelýän bir halk bolsa, şonu sorap bilen ýok-da. Näde bu zatlary demokratiýa diýip bilýärler. Iň esasy saglyk, bilim ve howpsuzluk. Şu 3 sanysyna üpçün edip bilmeýän bolsa, o taýda döwlet ýok diýmek. Beýleki zatlary aýdybam oturmaly däl. O administrativ merkezler, ýene nämeler, dolandyryş merkezleri o taýlaryny giribem oturmaly däl. Eger şu 3 sany pudagy özüň berip bilmeýän bolsaň, üpçün edip bilmeýän bolsaň, diýmek o taýda döwlet ýok. Düýbünden ýok. Näme üçin diýilende, döwletiň döreme mehanizmi nämedi? Biz bir topak adama yetki berýäs. Dogrymy? Yetki diýmek palnamoçya berýäs. Ýöne garşylygynda da şuň ýaly, garşylygynda da şuň ýaly bir hyzmat bermeli diýip olara borç ýükleýäs. Bir topar adama yetki beren üstüne de borç ýüklemek. Ýöne şu öz borcunyň hiç birini etmeýän adama biz nädip döwlet diýip bileriz topluma. Döwlet ýok türkmenlerde, hiç özüňizi ýalan aldap ýörmäň. Şoňa görä de hereketlerinizi ýuwaş-ýuwaş şoňa görä dogrulan. Ine hawa şo bilgi halis bilgi ýok näşeler merkezde okanlarında da hemme nemeler nähil diýýärden rahat durmuşyň rahaty ýa öwrenmeý hemme da ço taýda bar diýel, ana merkezde diýeli. Şolarym bilen oklar. Döwletiň näme diýeni bilen oklar. Döwlet men özüm ýaňakyny öwrendim da. Çynça ýyldan soň. Döwlet diýipler ýurtda bir guruluş bar, topar bar. Şoňa döwlet diýip düşünýärler. Ne biz bar mafiýa diýip dursa öz halkyny genaside öwren. Oňdan bulara mesalan sinet görýän bolyn plan döwletinden diplomatlar geldi. Plan döwlete diplomat gittik diýip. Ya plan döwlete okumana gittik diýip. Sen bu ýurdun adam bolup näde o döwlete okumana gitdiň? O döwlet o ýurda gidebilirsiň sen okumana, ýa döwletine
okuwuna ýa-da döwlete işe gidip bilmersiň olar seni. Bolýa Onuň ýaly ne? olar kiçi bir neme. Kelime oyunları diýeli onlara. Kiçi bir neme. Ýöne esas edilýän hyzmat ýok ortada. Gowy yerlikli bir neme dipdirler da, altyn asyr däl, gum asyr diýip. Bizinkilere hakykatda ýene soňky gören videolarymyzdan görnýär. Daş asyr diýsegem bolýa. Sebäbi orada medeniýet ýok, hiçsat ýok. Diňe bir nemelere ýadyňda bolsa bir neme görüpdik seň bilen. Afrikada bir aborigenler bardy. Aýratyn bir neme. Medeniýetden uzak, naýzaly, eli naýzaly. Egineşigi ýok. Şoň ýaly bir neme gözüňe getir. Tire taýpy. Biziňem 1691 sany owamyz bar. Şoň ýaly aborigen ýaly ýaşaýan daş asrynda galan nemeler bar, owalarymyz bar. Ýarysy onda daş asrynda galan da Türkmenistanyň. Hawa. Kimliksiz ýani idegsiz diýmek da ýani kimliksiz özüni ýetiren ne saglygy bar, ne hopsuzlygy bar onuň. Ne işi var elinde. Türkmenistan baý ýurt ýa bolan oýan kaçmyzal azajyk adam bir giden halkyň çagasyny öldürüp, dogulmanka öldürüp, mejbur ýagdaýda ýetim goýup ýurtdaşyna çykan sebäpli. Şolaryň haklaryny cüýsüne urup ýatyrlar, paýlaş. Häzir basany doktoryň aýlygy 2000 manat bolsa ýa-da 3000 manat diýerler ortaçda. 5.6 götürüm üstüne goşsaň ýa-da 3000 manatyň näçe bolar otayda? 16.000 17.000 manat aýlyk almaly häzir şol nemeler. Şu ýagdaýda şu bahalarda neme? Doktorlar, ýene de molumlar şonuň ýaly. Serkerdeler 25.000 alýan bolsa alteste köp almaly şonu. O pullary ana şolaryň aýlyklarynyň aýlykçyňa aýlygynyň alınıpdy. Bularyň sosial hyzmatyndan alınıpdy meýdandaky adamlaryň. Bumdaky, owadaky adam. Serkerde meň näme üçin aýlygym bar 5 manat men 2 çagam bilen aýalymy özüme ýetenek diýip pikir edip biler. 5 estesi näçe bolýar şonuň? 20. 5.000 manat aýlygy bolsa 25 bolar. 25 30.000 aýlyk almaly şol. Serkerde. Şol 5.000'den ýokarky 25.000'ny owrulap durlaryna elinden talan edip alypdylar. Hakyky. Molum kamşol. Doktoryň kamşonuň ýaly. Başga edarlarda, döwlet edara bolsun, hökümet edaralaryň işlerine aýlyklanýan mena şol. Bu adamlaryň ene çarwadarlaryň nemesi sosial hyzmatyndan alınıpdy. O diňe bir aýlyk däl o taýda edilýän ýatyrymlar, maýa goýumlar, şo taýda tehnikasy bolsun, beýlekisi bolsun, ýaragy bolsun, hemme zadyndan da biz dogry häzir adamlara görünüp durýan bir tarapyny aýdyp bermeli, düşünjek tarapyny. Ýöne beýlek taraplara eýem ulanýan tehnikasyndan şu ýaragyna çenli hemme zadyndan şoň ýaly 5-den 4-üni ogrlap durlar. Oňa öz adyny goýaly, bu taýda kirli biznesiň adam ogurlyk bolýar, başga zat däl. Ahlaksyz biznes ýöretýärler özleri. Oňa da biz ogurlyk diýmesek bolmaz. Öz adyny dogry goýan ýagdaýymyzda eýem nemesine ýerine düşer, bu ogurlyk başga zat däl. Sebäbi 2 kurs diýilen zat bir döwletde hiç bolmaly däl. Hiç. O bu zada wagtlaýyn şuň ýaly bir neme yeňilletmek üçin şuňa arzanlatdyk, muňa arzanlatdyk diýip wagtlaýyn ýöne şoňa jogapkärçilik çeken adam bilen bile edip bilerler. Ýöne beýleki ýagdaýlarda bir döwletde hiç haçan 2 kurs valuta bolmaly däl. Bolýan bolsa diýmek gösköne ogurlyk. Hawa. Ene Türkmenistanda önümçilik ýok diýen ýalda diňe nebet çygmal hökmünde olam. Önümçilik edipdi. Başga hiç zat
öne nok. Näçe jagyrda versinler. Ýurtdaşyna istat bilen okular. Bu sistema, repressiv sistema önümçülüge ýol bermeýär. Diňe ogrulamaly, ýymyrmaly. Şonuň ýaly ýagdaýy bar. Ene soň hemme adam bular döwletiň üstüne satyn alýarlar. Doğrudan yara satyn alsa, bäşetde halka gymmat düşýär. Mesela bilime değişli bir defter olsun, ýene bir zat bolsun, döwlet tarapyndan emedilen bolsa ýa-da gara tahtalary ýenesi döwletiň siparişine geçen olum bäşetde gymmata düşýär türkmene. Saglyga değişli näme sargıt etketirse olum bäşetde türkmene gymmat düşýär. Bu nemedir? Bir galjak bolan näçe öz günni görüp böler, anşala günni görüp böler. Döwlete azar berme. Şolaram ýere sokýarda her ýerde bäşetde gymmata düşür. Hakyky. Galmada ýokturýarlarda. Bular traktorlar ykdysadyet üçin, ýani paxtasyny bolgusy paxtasy üçin, ziýanly paxtasy üçin olum gymmata düşüpdi. Awtobus satyn alyp gellerler, serdar alanmaşam. Serdaryň alygy wa monça 200 awtobuslar. Serdaryň şaha serpaýy. Çok hazine, birleşin hazine söz ulanoklarda büdjete giderce çıktayınca değil. Çok hazine halkın gıdığını yatlıtmacak bolýarlarda. Çoğu jenim serdar aldı, onun atas aldı, onun fondundan çıktı oldu. O nähil fondu, nereden çıktı o fond diýlenler. Belki de boyun alýandyrlar häzir. Biz entegem Russiýanyň koloniýasy, onuň etkisine hiç çykmadyk, şu sistema bilen dowam edýäs diýip boyun almanyň bir görnüşidir belki. Ýa. Bular nähil diýýärdim. Bir näme da? Näme söz diýsem ýakşy bular. Ýakşy. Man kurt diýsem ýakşy bulara, haýwan diýsem ýakşy bulara. Faşist diýsem, nasist diýsem ýakşy bulara. Kaka bilen bäherden näňärde galan tören adam ýok diýip türkmen däl olar. Natsist diýilen bir näme bilen garşylaşdyrýarlar da. Ýöne natsistler hem öz halkyna şuňaly zulüm eden däldir. Arada fiziki taýdan kemçiligi bolan nemelere ýok edendirler, ýöne köpçülikliň öz halkyny gyran däldir olar. Dogry şuňaly gaztokly zatly medeni görnen şekilli boldular. Neme ary bir neme diýip millet diýip ýöne munyň ýaly öz halkyna ziýan eden, öz halkyny genoside beren hiç bir millet ýokdur. Şunça adam erterki gün sorasaň näme diýer? Öz halkyň näme üçin genoside berdiň diýseň näme diýer bular? Binam, bir hayali. O tüller stayda bir halta buğday üçün, bir halta un üçün Kaýerniň ogly Muhammedadyr Kaýerniň gaýdy prokuraturadyň ýönetden. Ýene de şol özüňe ýan edip dursaňyz, ogluňa ýan edip durun, gyýdyňa, aktyklaňa, geljek nemelerini. Özüňem şo ýerde ýaşamala. Ýok. Yurtdan çykanda ýine ýazypdyrlar. Dogry aýtýaň, begenip sadaka berip gaýtýarlar yurtdaşyna diýe. Sessiz sürgün edilenlerinden habarları ýok. Ýok. Halky şol 91-den öňüm saýy döwri gowdy zat diýerler, gowzady ýok şöyle taryh okuyan, sin etip görýän,
enaň ataňa sinet diýen bar. Bilgiň içinde azjygam bola biligi içinde gözläp öwrenen diýen bar da sinet diýen taýydy da mene hukuk diýilen zat öwredilmedik. Hakyň näme diýilen zat öwredilmedik. Ondan bärde 1991-den daha beterleşen. Türkmene hukugyň näme diýen öwredilen bolsa, ýa-da şu wagtky demokratik döwlet gurulşy bar diýerler da. Demokratik döwlet gurulşy bolsa, birinjilik bilen halkyň topragy ýüzüne berilmeli. Ine onsoň hazynaň bardygyny görkezilmeli. Ordamy? Bilim ýokarlanmaly. Halkyň howpsuzlygy ýokarlanmaly. Onuň tapyr gelip durar. Şol haýydynda kalhozyň mallary, sahhozyň mallary diýip sakladylar. Ana şol halkdan alınan mallar nirden bolýar ol nemede? Kalhozda. Kulaklary öldürüp, owany eýrana gaçyplar sypmadyklaryň elinden aldylar. Ýaşullary Türkmenistanda geljekki neme ýaşlar şolaryň eden şu katastrofa, genosida sebäpkär bolup, ýani ýoldaş bolup gelen soňra şular takalyny gyrkmadylarmy şular? Emme zat barada aýtdyk, pensiýalar barada aýtmandyrys. Ýatla diýerler pensiýalar diýip. Ana şonça ýyl zähmet çekdiň diýeli. Bar şo nähili işleseňem sen bir ýaşa ýetenden soň adam hatarynda dynjalşa çykmaga hakyň bar, dogrymy? Beýleki ýurtlaryňky näme diýerler? Inde şu ýaşa çenle işlänim ýetendir diýe. Mysal üçin nemeler, Ýaponiýadakylar gezelenje çykýarlar. Eýem garry nemeler, adamlar pensiýa çykandan soň dünýäni gezjek diýe. Gezýärler. Ýöne biziň Türkmenistanda nähili ýagdaý? Oğlunun gyzynyň ýanyna gidip bilenok bar. Bizimkiler az uzagrak bolsa. Get onlarda dursun. Ýöne ýetenok. Pensiýa ýetenok. Pensiýa çykan soň bir aýaňy uzatjaksyň, gezjeksiň. Aktyk çoğluňa bir sogalagy berjeksiň, içinde talip bolan ýeneden bar, oňa kömek etjeksiň. Ýaşdyrysdyr, oğluň gyzyň bardyr. Olaryň kagatyna gitjeksiň, geljeksiň. Ýa ýurduň içinde iň bolmanda ýurduň içinde bir gezere ýerken bizlerde tarihi ýurtlar, zapavednikler bar, ýeneler bar. Şoňa lomaýja pul berega aýlanmok. Taýda men aýdanma kommentariýa gelipdir. Oğurluk bolanda gizlin edilýär diýe. Ýöne bular açyk edenden soň talap otyrlar diýe göz köni talaňçylyk diýilýär. Olam dogry. Olam dogry. O nemeler yurttaşlarymyň bular türkmeni samsym ka diýerler da bilgiden berilmez. Ýöne türkmen bir bilgiň bir gyrasyndan girse beýleki dünýäň indaky adamlaryndan hiç ýer neme däl. Ýok, neme däl. Ember ýok. Özlerçeli neme ýasajak bolýarlar da sahna. Ana türkmen talyplary bu zatlar oýlap tapdylar. Türkmen talyplary bu zatlar oýlap tapdylar diýip ondan bäri bolýarlar da oýlap tapandyr. Ýöne dünýä bilen ara gatnaşan kesilmedik bolsa bireýem görerdiň. Bireýem tapyldy o zat. Dünýäden üzüňe ýaşaýandyň şe taýda ýene özüň görkezip dursyň da. Bireýem oýlap tapyldy o zatlar. Ýok, şu zady oýlap tapdy diýe. Neme diýende, gülýende azrak kıssanmasyn ýene bir rassalymdan velosipedem täzeden oýlap taparlar bular diýen. Dünýäden söýdüň ol näme ýatmaýşýada. Gurban bolyň ogly bar Serdar. Ön prezidentlik görkezip beren. Näme bardyr o bir gezek munam terhetçileriň
Serhet galasyna diýip indi Hataylaryň öndüren nemesi bar, ak iti. Ha ha ha. Robot iti var, O. ak görnüşin. Grajdanski iti da grajdanski. Halk üçin. Muny alypdyrlar da bar. Harbiler üçin aldyk diýip berse, pul bilen neme oýnap duýan ki, to serdaram bäder, düşüp gurada şu zat görmek ýaly. Vay gülkün bel dowun. Muňa herada diýdim. Bu türkmeni bir dünýäň ýüzünde görkez watyň azendi. Nem mal ýaly itin ýüzüne garap duň diýdim. Grajdanski Nirde gören zat? Nirde gören zat o? Onam harbiylere kömekçi diýip getirip berer. O türkmeniti sokanyň ol grajdanski robot iti sokmak näme? Onun Birinçi howpsuzlyk sistemasy hacklenip bilýär-de arkaýyn. o bunun dünýäň ýüzüne görkez ýaly şu adamlar görse maňa herede edijekler, maňa ýaly dur diýip. Hakiki. Bular haly ýerden tapdyrlar, magaýyny getirip goýarlar. Kän bir soragym gelen ýok. Öz pikirlerini beýan edipdirler. O jemlese onda neme da, ýa-ni bizim türkmen ýurtdaşlarymyzyň ýurtdaşyna çykyp ýerinde çağalarynyň yetim galmagy, enes atasynyň käbiriniň ölmegi, ýani ýoldaşlarynyň ýerinde ölüp gören we ýa bärde ölüp gören we. Ýurdun içinde horçuluk, pulsuzluk, açlyk hemme zat şu bir gysym adam üçin. Bir gysym adam şu türkmen halkynyň hazinesi bardyr, altyn pulunyň üşýän ýeri. Şonu taýlamak üçin edilýän oýunlar. Ene bilgisiz goýsaň şu paxtaň içinde tans edip görýän da. Hakiki. Yine Saparaga aýdypdy da günlük näçe milyon dollar girdijisi bolmaly Türkmenistanyň. Ýöne halk häli bugün düşen ýagdaýy şu. Günlük 62 milyon diýip bir hasap çykarpdyk da. Günlük 62 milyon girdijisi bolýan. Ola minimal neme? O iň azyndan nemesinden dırjaşy oturmasınlar, ýalňyş tapyp oturmasınlar diýip minimal alınan baha bu. Ortaga goýulan günlük 62 milyon dollar girdijisi bolýan bir ýurt häzirki ýagdaýda bolup duran nemeleri şu bolsa bilmedim indi. Öz ýurduňyza eýe çykarsyňyz ýa dünýäniň kartasyndan ýok bolar gidersiňiz. Ýa. Nemede syganlaryň ýurdy ýok bir nemedi. Ata watandan aýrylypdyr diýerler, syganlar. Ata watandan aýrylypdyrlar diýär. Nemeden Hindistandan gaýdan diýip görkezýär tarih. Ýöne olar haýsam bolsa şu ýurdun watandaş hökmünde ýaşap böler. Bize şu ýurdan neme görenoklar. Rova görenoklar. Biziň elmizden ýaryň nemede Türkiýe Cumhuriyetinde gatyrýan ýaryň. Russiýa Federasiýasynda raşistlaryň içinde. Kime gul bolsam kamda saýlap bilen ýok häli. Günahkaryňyz. Ýanyňyzda günahkaryňyz däl. Bir-biriňize sen beýgaýrat iş böлекleň adamza iş tapýar. Sen beýgaýrat böлекleň aýallara gidip işleýär däl. Ene günahkarlar görnüp durlar. Indi nemedik geçdik-de häzir ýurdun ýarysy şo taýda ýaşaýar diýip ýöne bularyň nemesem bara aýdyşym ýaly garyndaşlarymyz bar, zadymyz bar. Şoň ýaly bolanda eýem ýurdun 50%-de 70% eýem şol obalar bilen baglanyşykly. Şol obalarda ýetişdirilýän nemeler bilen baglanyşykly, saglyksız, bilimsiz ýetişdirilýän nesiller bilen baglanyşykly. Her kim özüne şo taýdan nemesine gorasyn. Hemme kimede değişli bu. Bu obalar menden uzak zat diýip ýöremesin. Hemme kim özüniň ýurduna eýe çykmaly. Awa.
Hemmesem öz yurtdaşymyz, öz janymyz, öz tenimiz. Mhm. Yani döwlet gözü bilen seretmen da. Eýeçilik gözü bilen seretmen. Şonuň ýaly Abdurrahman. Ama Öňlük Altyn asyryň medeniýetiň ayak basmadyk owalaryny gördük. Meniň aýtjaklaryma şulardan bara şu günlükçe. ýok, belki biz aýtmadyk yerlerimiz bardyr. Kommentlerde ýazsynlar. Bu ýagdaýlara garşy çykjaklar bardyr. Iň köp şolaram Demografik, ýazsynlar. Hawa. hawa, bizde demografik çürüme barmy, kultural çürüme barmy, siyasi çürüme barmy, ekonomik katastrofa barmy ýa-da ýokmy? I think alym bolýan bolsaň, I think düşünjäň bar bolsa ýazyp bilersiň, habarlaşyp bilersiň. Siziň aýtýanlaryňyz näde dogry diýip bilersiň. Ya aýtmadyk yerleriňiz bar diýip bilersiňiz. Mhm, mhm. Her türlü komentariýa Vatandaş, açyk. o tanqid edersiňiz. Tanqide açykdyr. Komentariýa Ýa, jemleýiji sözem geldi ana. Türkmeniň bir hı, nakly bar diýe. Ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar. Ýurdundan aýrylan ölýinçe aglar. ýa, dogry. Ha walla şaýyn bolmasa Mhm, ýurtdaşlar mhm. bilen. Bolýa, bolýa. Sag bolun ýurtdaşlar. Aýratynam şu goşant ýurtdaşlarymyza sag bolsun aýdýan. Ajahan hanım goşant goşupdyr. Leon Iba goşant goşupdyr. Bu taýda göni efire gelmänem komentariýalaryň aşagynda da goşan goşantlar üçin aýratyn sag bolsun aýdyn. Ýa, pikirler paýlaşym üçin, pikirler, düşünjelerini. Ýa, ýene bir kitçaş Abdurrahman Mhm. ýurtdaşlar. Ogy ile esen bolsun.